diýdimmi men E saňa? sen näme üçin men şöýt o zat et diýişip oňa zadyndan et o zat et. Men saňa gepleşeli diýdimmi? Dursa Sylap dur onda näme üçin meni çykardyň? Maksat, eý sen dursa Maksatdan salam aýdyp goýberipsiň. Bilýäňmi? Kim? Sen. Barksa men Maksat, Maksat şu gün jaň etsin men Maksatdan saňa salam aýdyp näme O edeýin men? telefonda gepleşipsiň-ä. Gepleşdik-ä telefonda bilýäňmi? Hawa. Men seni wapşe-de soramak, Maksat aýtdy seni sorap dur salam aýt diýdi. Men seni soramak, salam aýt şu Sylaba diýdim. Men seni sor, gaýtam Maksadyň özi aýtdy, Sylap seni sorap ýör diýdi. Aldat, aldap durady, men seni soramagam. Men seň bilen söýşesimem welen agam. Isläm agam sen ýöne prosta gepleşeýin, gepleşsem gepleşäýin diýip şeýdäýdim da. Onda nä onda goýaly onda şeý. Goýup, ýöne sen birinji gün ýa mekdebe barberä sen wapşe-de mekdebe baraly. Görüm sen mekdebe baran günüň maskaraňy çykarýaň gyzlaň ýanynda garap duraly. Çykarmaz diýme, dursa eý Sylap. Dursa eý şermende bolma gaýrat Men et. şermende bolamak men. Balaňy geýde. Dursa men balagym onsuzam geý Hudaýa şükür. Dura sen adam adam üstünden güljek bolýaňmy? Kimiň üstünden E gülýän? onda näme şeýt şeýt meni taşlap gitýäň? E nämäni ýitirdiň sen boldy goýaldy hiç zat bolan bolmadyk tarap diýip bil sen. E dura men bolmadyk ýalyk etmeýin. Häli garap durarys sen. Men seni öýüňe jaň atyp bizar etjek ediberýin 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 gerek diýse öýüňe dam barýan. Garap dur häli. Meň bilen oýnuň ýaman deň gelipdir seniň. Heý. Alo. Öýüň deňine-de gelibilmedi. Gelme. Eee garap dur garap dur näme gork edýä adam adamdan birem gorkmaýa sylap. Maňa seret. Dur häli. Ha ýuwaş geplese. Ýuwaş geple menden gaty geple. Normalny geple menden. Şermende gylyň maňa geçmeýär. Şermende bolmaýan men. Prosta gepleýşim şeýle. Sen meni diňläli. Senden başga nä? Senden başga. Näçe şermende gyzy gördüm, jem keýpe bolýa goýaly diýende hiç zadam edildim. Olaram şuny ýaly paçyrdadylar. Görýäs-äli, sen beýdip goýulmaýaň. Söýgüliňe jaň edýän, dur, men seni çykaranymda-da ba, ýok, men söýgülim bardy ahyryn. Düşünýäňmi? Onda men sen maňa ýok diýdiň. Ýok. Sen meň söýgülim barmy diýip soradyňmy? E, soradym-a. Sylap seň diýdim, söýgüliň barmy diýsem, ýok diýdiň-ä, Sylap, ýok E, bir gyz çykjak, keýp etjek diýip durka bar diýip bolýarmy?